Salam mehriban dostlar. Gowmya delaňyz janyňyz sagmy. Her biriňize berip jan saglyk arzu edýän. Mehriban dostlar, mehriban doganlar. Ilki bilene şu Türkiýedäki dost doganlarymyza töwelemine bayramçylyk dawaratyny gaty edip belledilerine fitçhausun işgärlerine, fitçhausun hojaýynlaryna çyn ýüregimden sag bolsun aýdýan bayramyňyz gutly bolsun diýenem bir gezek. Mehriban dostlar, töwelemine agdy birleşip, agdy bir bolup hereket etseňiz berekelle. Mehriban dostlar, görüşmek diýalar TikTok'ta, YouTube'da bu haramzadalar indi yenem bir oýunlaryny oýlap tapýarlar. Tipa Dursultan Basarly diýe yenem biri Dursultanyň çykarmagyna pul kömek gerek diýe, dawaýty çykaryp pul bilen çykaralyň diýe, yenem bir gebinde de ay Dursultan indi çykdy diýe. Indi men şöýerde bara, mehriban dostlar, şu tomoşa diýilen zat dadary şöýerde. Eger sizler şu akmak bolmaýan bolsaňyz, kelýäňiz ýerinde bolsa şu jaga şeriňiz bara. Şu Dursultanyň basyrlanyny, basylmadygyny özüňiz gowy bilýänsiňiz. Aýdal bar basylypdyr diýeli, Dursultan basyrly diýeli, meselem aýdaly. Indi Türküň polisiýasy olama prachodnoy dwor däldir, girip çykyp neme derýalar. Ey bir gat gülkün ştary Hudaý bar o. Bularyň basylmasa maňsat, çykmasa maňsat. Indi nädip adamlar allap, nädip adamlardan pul gazanmaly, nädip adamlary özüne çekçegini bilmenýär da. Indi bulara hiç kim ynanynok. Düýbinden. Eşek aňyranýarlyklary, aňyrýan näme peýda bar o? Mene bara şu haramzadalar size diýen. Men dogrusyny dogry aýdýan. Men şu hemmeňize men erwetlik isläm ok. Men çyn ýüregimden aýdýan dary. Şu düzelip, dogry ýoldan ýörep, halal durmuş bilen gökçagadyňyz gysyp akyllyja bolup ýörseňiz, iň ul bagyt şu. Arada ine bir video goýdum men. Kakamrat Hydyrowyň agasynyň videosyny. Şu videony näme üçin goýdum men? Näme esasynda? Siz şoňa özüňiz bir soraw berip gördüňizmi? Bar size hiç go, siziň iýiňizde dogan garnaşlaňyzy, öz ejeňizi, kakaňyzy, jigileňizi, aýalyňyzy, äriňizi diýeli. Tohum tiýiňizi oýlaýaňyzmy? Şolar oýlamadyk adam, şolaň aladasyny etmedik adam. Hide bir halkyň aladasyny edermi? Adam diýlenin bir ene süýdüni halal emen adam bolsa, siz eneňiziň süýdüni halal emdiňizmi? Käbiriňizde eneňiz gördi ýatandyr. Dik oturup çykýandyr. Bir Hudaý diýilen zat bar ynanýarmy Hudaýa? Eger Hudaýa ynanýan bolsa, gaýrat edin diýeni bar, allamaňyz bar, bes edin. Adamlar allamaň. O daşdan üýrüp ýöreniň peýdasy ýok, gurjuk ýalak bolup. Şoňal gaýratlymysyňyz? Şoňal götüňizde duhuňyz barmy? Gelin ýurduň içine. Ýurduň içine gelip bar etseňizler şu hereketiňizi. Edibileňiz oga. Barda toz ay Basarly ana hökümet näme etdi? Indi bara sizler var sıçyp bilmeseňiz ama içiňiz gatap sıçyp bilmesem hökümetden görýäňiz. Mene o Hudaý bar. Gülýän o üstüňizden gülýän o. Diňe men däl. Hemme kimem gülýän. Siziň var hiç bara başaran işiňiz ýok. Edi bilen zadyňyz ýok. Maňa jaňa diýerler-de käbir oglanlar, gyýlar bar da. Tanşa oglanlar, tanşylar. Şatykda ene bir plan dat boýunça tutulupdyr diýe. Yenem bir plan dat boýunça tutulupdyr diýe. Bu ýene şolar çykanok diýe-de.
Allah olla yöne gel buların çıkmaktara giriye çıkke. Huday va daray. Proходной двор mu kadiyanda? Men şu Türk'teki yaşayanlar var ha, okuyanlar, yaşayanlar, öňden yaşayanlar. Siz her biriňizden bir haýyş etjekdarmy ma daray? Men bilemok Türk'ün kanuny nähile koýardy. Bir şoňa zat возможно или невозможно bir şo barada bir maňa bir video çekip bir Türk'ün polisiýasyny gürledip bir şuňalyk situasiýa, şuňalyk bolýar, şuňalyk nemede nähile bir şoň bir nemesini diýip bir maňa şoňajyk bir video rolik ugradaýyn mümkin bolsa şu samtyklaryň bar gel şu saparam yalançylygyny ýüze çykaralyň. Ondan endi bolly bular endi bular edi biljek zat ýok. Bular hiç bir neme etjek zat ýok. O bul halky allap, halky çörkäp, ýene näme edip ondan peýda ýok. Haramladylar size ýene bir gede gaýdýan. Düzelim. Eger düzelmeseňiz soň pişman edersiniz. Onu maýdaýyn. Şundoňyzem içiňe diýen ýanmasa da gidiňde kowladyk için. Munda näçe ýyl mundan öňe gitdi. Sapar Iklimov haramzada terrorist. Ya ondan öň gitdi. Halmurat Garilla öz gyzyny zorlan. Yani Kakamrat Hıdyrov Angliýaň ene doňuzy. Näme başardy olar? Şonu aýdym. Murat Kurbanow diýileneme öz urdurup berdiýär o. Oglanlar, aktivist oglanlar barmyşyn diye şolaryny diýen polisiýa näme edip diye ýene oglanlara pul berip diye şo Murat Kurbanowyň özi baryp şolary taýygy ýerýalyk edýär diye. Indi berde Murat Kurbanow 200'li rol oynayamy näme ya agent 007 mi? Onun belli değil. Prosta diyecek bolýan adam var adamlar. Men sizin hemmeňizde diýen, her biriňizi ýalňyşmaň. Ýalňyşyp samsyk hereket etmeň. Türkmeniň bir nakly bar. Soňky tüýkülük ine saqqal. Şunu ezmeýe. Şoda ýadyňyzdan çykarma. Daşa ýurtdakylar, oglanlar, gyýlar, şu meni gollaýanlar, meni syýlaýanlar, her biriňizde sag bolsun aýdjan. Allahan ömrüňizi uzak bolsun, janyňyz sag bolsun. Bidir bolgusy zatlara da ynanyp görmeň. Men siziň her biriňize ynanýan. Meni gollaýanlara, meni syýlaýanlara, maňa hormat goýan adamlar, her biriňize sag bolsun aýdjan. Tüweleme men begendim, bayramçylyk gutlap bara, her biriňiz we TikTok'ta paýlaşypsyňyz, ondan ýene Instagram'da paýlaşypsyňyz, maňa iý berdiňiz, adetdiňiz, sag bolsun, taňar ýalkyzyn, hemmeňize sag bolun. Allahan şu ömrüňiz uzak bolsun, janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun, çaňajyklaryň gülküsinde hemişe gülüp oýnap, bagtly ýaşaň. Janyňyz sag bolsun.